Deli şäheriniň aeroportunda dördüsü Türkmenistanyň raýaty jemi 5 ýolagçy bahasy 20 million hindi rupiýasyna barabar, ýagny ortaça 288 000 Amerikan dollary möçürinäki gyzyly bir kanun ýollar bilen Hindistanyň çägine saljak bolanda gümrük resmileri tarapyndan tutsak edildi. Bu barada Hindistanyň media terişdeleri habar berýär. Times of India neşriniň 5-nji maýda çap eden habaryna görä, gyzyly kontrabanda ýolu bilen geçirmäge synanşmakda guman edilýänler soňky bir hepdäniň çäginde aýry-aýry wakalarda tutsak edildiler. Türkmenistanly 4 ýolagçy şol sanda 3 denan çarşenbe güni aýry başga reýslerde Delhi'niň aeroportuna gelenden soňra ele salyndy. Olaryň ikisi Dubaýdan, galan ikisi de Türkmenistandan geldi diýilip, neşir Hindistanyň gümrük gullugy tarapyndan ýaýradylan beýanata salgylanyp habar berýär. Beýanatda aýdylmagyna görä, Türkmenistanly 4 ýolagçynyň bagažynyň we şahsy goşlarynyň jikmejik barlanmagynyň netijesinde gyzyl haritler, zynjyrlar, ýüzükler, bilezikler we şelpeler tapyldy. Bularyň jemi agramy 4,14 kilograma barabardyr. Türkmen raýatlary tutsak edildi we altynlar ele salyndy. Habarda aýry başga bir wakada Hong Kongdan Hindistana sapar eden bir hindi raýatynyň 7,14 kilogram gyzyly bir kanun ýollar bilen ýurda salmagy synanşanda tutsak edilendigi hem bellenilýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň gyzyl gaçakçylygynda aýplanyp Hindistanda tutsak edilmegi bilen bagly hindi medeniýetinde soňky bir ýylyň dowamında indi 4-nji gezek habar berildi. Bu habarlarda aýdylmagyna görä, geçen ýylyň maý aýyndan bäri tutsak edilen şüpheli türkmen raýatlarynyň sany onlarça bolup, olar aýry başga hadisalarda jemi 20 kilogramdan gowrak altyny bir kanun ýollar bilen Hindistana geçirmäge synanşmakda aýplanýarlar. Bu altynlaryň umumy bahasy 1 million Amerikan dollarynyň hem geçýär. 2018-nji ýylyň 26-njy iýununda türkmen häkimetleriniň Hindistanda altyn gaçakçylygynda guman edilip saklanan türkmenistanlylary ýurda ekstradisiýa etdirmegiň uğrunda işleýändigini adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi habar beripdi. Bir kanun gyzyl söwdasy bilen baglykda Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda tutsak edilmegi bilen bagly wakalar goňşy Azerbaýjanda we Belarusda hem ýüze çykypdy. 2018-nji ýylyň fevral aýynda Azerbaýjanyň Hakkin Az neşri Bakuň halkara deňiz portunyň gümrük gullugynyň gaçak görnüşde Azerbaýjana gyzyl geçirmekçi bolan türkmen raýatlaryny saklandygy barada habar beripdi. Geçen ýylyň fevralynda Belarusyň paýtagtynda Türkmenistanly 2 dogan bahasy 950 Amerikan dollaryna barabar bolan 10 sany göwher daşyny satmakçy bolanda ele salynıpdy. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakyndan ýydarlaýan halkara synçylaryň ençemesi ýurdun garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýar. Şeýle-de ýerli synçylaryň käbirleri raýatlaryň eklenç gözleginde dürli ýollara baş goşýandygyny belleýärler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýokarda agdalan hadisalar barada halk köpçüligine maglumat bermän gelýärler. Bu mesele boýunça Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Hindistandaky ilçihanasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe başa barmaýar.